Siz şu wagt dokuzynjy sany polus taýýar, daşynda çykyp dur ýa pol bärde diňe açyk goýar bir onunjy taýýar sany taýýardygyny gördüňiz. Men diýjek bolýanym adamlar müňden biri bu taýynyň ýöne bir sanjak zat etmeli, goýbermeli, taýyn, o hiç hili bir ýerini üýtgetmeli ýerem ýok, öntik goýberäýmeli. Ýa öz Marada özi gelip gördi. Nesip bolsa. Birinji soragymyz nirä barar birinji soragymyz müňden biri haçan? Gaty garaşýarlar ýagşy. Dagyndan çykýa diýip goýduňyz dämi? Indi bärde indi müňden biri dokuz bilen onuň arasyna düşüp durda gel Mekanjan. Nesip bolsa Mekan Sary şu oglanyň nesip bolsa täze bet şou çykýar. Ondan soň Mekan Sary Mekan ýaşyl bolmaly onuň toýdan o toýa o toýdan toýa nesip bolsa. Eýýäm kostýumy eýýäm kostýumyndan bir zatdan alamatdan duýaňokmy? Şul oglan ýaşyl geýen bolsa nesip bolsa şu aýdymlar ýaşyl ýaşyl bolup ýöräp hemme ýerde nauşnikde-de Budilnikde-de, zvonogda-da, gudogynda-da, Alla ýol berse minen taksimde-de, hemme ýerde. Alla ýol berse B komediýa şou, ondan ýene daşyndan kän-kän Artykjan, hawa, Mikeýjan, hawa, başga-da kän-kän oglanlar işläp otyrlar. Ine. Kän. Kän. Bir oglan özi bar-a, şu içindäki zatlary men diýip düşündirmesem gaty ýygra. Rahmet halypa bilen. Meýlisjan, janyň sag bolsun jigim. Sag boluň, sag boluň. Müňden biriniň müňden biri muzykantdyr be. Hawa. Sag boluň aý, şu gün-ä studiýa geldiňiz, menem gelmeli etdim. Mekan onda sen Karoçi öň näçe sagat ýatýadyň? Aý öňem köp ýatamam, üç-dört sagat ýatýan. Indi nesip bolsa bir ýarym ýyl bolupdyr oglanyň sungata başlanyna. Ýöne bir ýarym ýylda 25 klip edilen bolsa, iki sany albom çykarylan bolsa, olam az zat däl. Inim mahabat. Bagtyýar adamlary toýumyzyň hormatly myhmanlary. Biz siziň hemmäňizi dabaramyzda tüýs ýüregimizden hoş gördük diýýäs. Toýlar toýlar. Ogly ýöreýän ýaly alada bolma. Nesip bolsa müňden birini belet filmde häzir. Ine, näçesinde, näçede, nähili ýagdaýda paýlaşýas. Hawa, doly ylalaşmana gelen. Düýn Maral Durdyýewa gördi. Bagtly çagalygyň mekany eziz Türkmenistanymyň waspyny geljekde aýdym-saza salyp dünýä ýetirip. Duýgulandy, aglady, güldi, begendi. Nesip bolsa, siz hem şo duýgulary ýaşarsyňyz diýip umyt edýän. Indi belet film kino düşürip bilýär. Kino industriýa geçýär. Indi tüweleme. Belet bilen müňden biri dokuzyň çykmaly gününe-de belet bolduk. Nesip bolsa iýun aýynyň altysyna Gurban baýramyň birinji gününde Datly desterhanyň başynda Belet filmden tomaşa edip bilersiňiz. Gitdi. Beýdip öýlenmäkä beleý bilen sögüşen zalamokmy? Nesil kofesiniň sýomkasyna geldik. Bir nesili çipçik nesillerimize ýadygärlik galjak işe başlarys. O, pena. Meň roliklerimi düşürýän oglan şeý. Ha. Ine. Şundan başlaýyn. Ssenarist, režissýor Azat Ataýew. Gurbanlyklarym kabul bolsun. Amana seret. Ana. Ne? Ýene 5 adam uýýar. Aýtjak zadym kofe içseňiz mezgil içiň. Saglygyňyz üçin hem nastroýeniýaňyz üçin. Hemem üstünlik. Rabota. Ak Nesil binanyň bar ýeri mekdep. Bir ýerem boş däl, bir minudam boş däl. Seret Uezdaý, Fridaý, Şaturdaý, şundaý, mundaý. Seret Bu lezzet haçan başlaýar diýen bolsaňyz, 31-nji maýda, ýagny ertir eýýäm kabul edilişik başlanýar. Rabotaýyn.